Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynça döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşow vilayetiniň telekeçileri Pekim Paýhas ummany magtymly Praga ýylyna alparýany işleriniň depkinine hasam güýçlendirdiler. Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçileri birleşmesiniň agzaty bolan Kemil Guruji Hojalyk Jemgyýetiniň telekeçileriniň durmuşy geçirýän işleri muň aýdyň misalydyr. Vilayetyň Şabat etrawynyň çägine ýerleşen bu kärhana türkmen halkynyň milli ýyry gahrman arkadamyzyň hemem hormatly prezidentimiz Arkadaly gahrman darmyzyň edigderli berýän himayet gollawyndan ruhlanyp uly isleg bildirilýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýokary depkinlerde alyp barýar. Hojalyk jemgyýetinde ornaşdyrylan häzirki zamany ösüni kemil enjamlar kärhananyň zähmetleri işgärleriniň ýokary hili önürmeklerine mümkinçilik berýär. Hatay Halk Respublikasynyň getirilen kemil enjamlar önümlüň ýokary hil derejesinde öndürilmegine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümler türkmen standartlary baş döwlet gullanynyň talaplaryna hem dünýä ilmlerine laýyk gelýän önümlerdir. Kärhana peýdalanylýan Çegmaly Balkan vilayatynyň Gyýanly şäherçesinde ýerleşen polimer önümler kärhanasyndan şeýlede Türkmenbaşynyň nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Kärhananyň önümleri daşarky bazarlarda da eksport edilýär. Bu ýerde zähmet çekýänleň aglaby böleginiň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bellenmäge münasipdir. Kärhananyň zähmetleri işçileri we hünärmenleri hormatly prezidentimiziň ýurdumyzdy telekeçiligi ösürmekde berýän gollawlarynyň ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna ykdysadyýetyň döwlete degişli däl bölegini ösürmek iler tutulýan ugurlaryň biridir. Häzirki gazanylýan netijeler öňde goýulan maksatlaryň hasyl boljakdygyny anam artdyrýar. Şunyň ýaly giň mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadamyza hemem arkadaly gahrman serdarmyza hususy kärhananyň işçi gullukçylary hoşallyklaryny bildirýärler.